Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi Hatyra günü bilen başlamakçy. Hemmemize belli bolşy ýaly 12-nji ýanwar Türkmenistanyna Hatyra günü diýip bellenilýärdi. Näme üçin? Rus goşullary Türkmenistany boýun egdirip, iň soňky türkmenleriň goranyş galasy bolan Göktepe galasyny ine oka tutup basyp alanlar günü, şol Hatyra günü, ýatlama günü diýip halkymyzda bellenilýärdi. Näçe ýyl bäri? 32 ýyl bäri diýip aýtsak boljak şo. Ilkinji şu tragediýa, Göktepe tragediýasyny dikelden, şonuň hatyrasyny aglan eden Türkmenistanyň inteligensiýaly bir bölegi esasanam şol ýazyjylar, şahyrlar. Şolaň içinde görnükli wekilleri esasanam şol Agzybirlik halk hereketiniň agzalary şolar tarapyndan şu Hatyra günü 10-njy ýanwar diýip dikeldi. Ýalňyşmaýan bolsam ilkinji gezek şol 10-njy ýanwarda 1989-njy ýylda Göktepe galasynyň şol köne gala harabalarynyň içinde şo taýda sadaka berdiler. Millet geldi şoňa daş töwerekden. Ähli welaýetden gatnaşanlar bar. O döwür oblast diýilýär. Soňra 90-njy ýylda şol ýene de geçerli 91-nji ýyllaky şol Hatyra gününe maňa da gatnaşmak meýesser etdi. Men şol döwür Aşgabatdym. Millet gatkan el adamlar şol ýerde gadan atyryp sadaka berip wepat bolan türkmenleriň ruhuna doga töwür etdiler. Ýöne be niýasyň göwünden turmady beýdilýän işler sebäp ol kompartiýaň ýol başlygyny däl halkyň öz içinden dören bu hereket halkyň öz islegine görä öz taryhyny dikeltmek hyzyby bilen ýola goýulan iş bi. Olam elbetde niýasyň göwüne yaramady. Ýöne orsan bir nakaly barda. Eger sen bir zada garşy durup bilmesen, özüň diýmek şol güýje ýol başçylyk etdi. Niýasym şonu etdi. Agzybirlik halk hereketiniň inisiatiwasyny öz tarapyna geçirip, 10-njy ýanwar Hatyra günü resmi ýagdaýda eglan etdi. Bollugy tordy. Agzybirlik hereketi gyrada galdy. Niýasym hamaly bir iş bitiren ýylowly watantöýer şolar ýaly atlary dakyp başladylar. Onu dakýanam ýene de şol ýanky şol Agzybirligi döreden ýazyjylar guramasy bolsa, şo Agzybirligiň işini gaýtaranam şol ýazyjy guramalar, guramada duran ýazyjylar. Täp niýas bolan köpüsini pul bilen, peşkeş bilen, wezipe bilen, maşyn bilen, ýer bilen, daça bilen, jaý bilen, kwartira bilen satyn aldy watandaşlar. Ine şeýdip halkymyzyň bir mukaddes ýeri topragy bolan Göktepe galasyna mene halkyň içinde çykan adam bolman niýasy tawsyrdy. Hiç bolmany şol 10-njy ýanwarda bellenip gelýär. Bir soňky gelen lelim o günem aýyrdy. Näme üçin? Men şin düşünükli näme üçin ýöne halk düşünüp bilen agaýdy şu zatlar. Şol Moskwada hojoýlaryna yaranmak üçin edi. Halk egerde şol ak patşan basyp alan gününi milli ýa matam günümiz diýip belleýän bolsa diýmek olaň siýasaty bizde ýörejek däl. Şol ýöremeýän zat ortadan aýyrmak üçin matam gününe aýyrdylar, Hatyra gününe 10-njy ýanwarda. Emma şol bir wagtyň özünde Aşgabatyň dogana koşan şäher diýip atlandyrylýan Leningradda, häzirki Sankt-Peterburgda ýany ýakyna Lenimiň häkimet başyna gelen döwründen soňra Stalypina Leningradyň orram ortalaryna
gidip yatan rəğir ýadygarlyk dikdiler. Hawa ol Rus halkynyň Rus imperiýasynyň generali we wekili ol döwlet üçin yer basyp alan adam ol. Şam koloniýa döredi. Olar goýup biler özüne ýadygarlyk. Ýöne näçin biziň lellimiz şoňa garşy çykmady. Siziň biz Türkmenistandan gatnaşyp etjek bolsaň siziň şol generaliňiz gidip ýatan galan içinde 40 moğol ila tygyrdy ya näme boldy. Näçin şuňa çelli ol Leningrad'ın öňkü gubernatory Valentina Matviyenko bilen edilýän äbede jübi bolup gurban bolan. Şu Leningrad'a gelenine ya Sankt Peterburgda Türkmenle gelenini görenakmy? Şol gyljyndan gannaman generallygyny şoňa oýlan, dikilen ýadygarlyk. Hatyra güni bolanyny men pikir edýän şu ölen giden yiten adamlaň ýani gahrmançylyk görkezip watany topragy üçin gan döken adamlaň hatyrasyny tutmaly biz. O şu günkü o 5 ýyllyk häkimede gelenden buyrugy bilen dälle öz ýüregimizdäki, kalbymyzdäki, ganymyzdäki duýgulary esaslar hatyrasyny tutmaly diýip men hasap edýän. Ýöne hany şol edilýärmi? Hawa Göktepe galasy ahal welaýatyň edil orrum ortalarynda duran. Indi bilellimin diýen zady bar. Hakyky türkmen Bäherden bilen KK aralygynda bardy. Şo Bäherden bilen KK aralygynda duranyň esasy ýadygarlyk hemmemiziň gözümizde tinke bolup duran, ine ganap duran, ine biziň agymyz ýa biziň matamyz ine Göktepe galasy. Näçin şu karada ýaşaýan halk onu şunça gan dökülen topragy şuň kun hormatlanak ýa şuň kun şo takbar sadaqa berenak ýa matam tutanak. Näçin şol welaýatda ýaşaýan halk bilellimiň ýakasyndan tutanak edýäniň nämedir? Şo taýda ilkinji nowatda wepat bolaly şol welaýatyň adamdy. Şeýledenmi? Şolaryň ilan çalany şuň kunam özden aýna biz plan işanyň emesindir neberesi ya aktygy ya miras düşeri plany pysykany adamlar. Ene ana şol baba raplyny lellimiň edip oturan oýuny Göktepe galasynyň üstünde. Ajam bolsa şol, süýjem bolsa şol. Ýöne halkyň bir mukaddes topragyny bir ýatlama günnämelinden aldylar. Ondan biz nähil halk, ondan biz nähil millet, nädip biz şu zatlary kalbymyz bilen kabul etmeli. Ol saçak başyndan göre oglular, men size aýdýan. Göktepe galasy şoň üçin wepat bolan uly kiçi aýal efta çağa çuwa garry urdy. Hemmesi şuň kun siziň 200'li satlyk siýasatyňyz üçin hana eýesiň. Ine watandaşlar biziň gelip düşen günümüz şu. Hatta ýeke hatyra günümizde mene elimizi eňimize degirtmäge şonum elimizden aldy hökümet. Şonum bize rowa görmedi halk hökümeti. Şaňmy? Bizim ölen şehitlerimizin çünkü bütün Türkmenistan'ın territoriýasyna ýaýrap ýatyr. Aňyrdan şo daşowdan alta Göktepe gelinçe ikarylyk keseligine de ýokarlykdan aşaklygına da aşakdan ýokarlygyna da. Ýöne biz geçmişimiz bilmesek, ölen ýeterlerimize, şehitlerimize, gahrmanlygymyza hormat goýmasak, onda biz nähil bir millet, biz bir peşmek ýeliň uğruna tarap boldy. Ýygyp barýan, Maňa gaty agyr şu zatlar aýtmak, watandaşlar dogry düşün. Men hiç kimi öýkeletmek ýa kemsetmek islemem. Ýöne şol adamlar nämen hatyrasyna gan döküp jan berdiler. Biz şuň diýäse ay ine özümizde ine ýol başy saýlamaly, lider gerek, ol gerek, pul gerek. Ay ho hana.
Entek 150 ýylym geçenek şol adamlaň ine gan döküp wepat bolan. Şolaň adam tutmasaňyz, hatirasyny tutmasaňyz, iýdim götermeseňiz, onda biz nähil millet? Size 100 san millet lider döräni peýdasy näme? Bilaňam ruhun şeýdip satyljak bolsa. Bilaňam atlar şeýdip bir ýere sokuljak bolsa, onda biz nähil millet? Şuň her hal ýagdaýda da hatira güni men pikir edýän elbetde resmi ýagdaýda bolmasa da her bir ojakda diýmän şu adamlaryň şu gahrmançylygyny ýatlanýan ýerlerde sadaka berilip aýy dokulyp töwür okalar aýy dokular şolaryň hatyrasy tutular. Sadakalaryň kabul bolsa watandaşlar şey diýip aýdasyn men wepat bolan şehitlerimiziň hem ruhy şad bolsun. Indi beýleki meselelere geçsek, geçen ýekşenme güni iki döwletde bizim goňşy döwletlerimiziň ikisinde siyasi wakaly bolup geçdi. Olaryň biri ýanky Kyrgyzstan Respublikasyna başlap Kyrgyzstan Respublikasyna prezident saýlawlary geçirildi. Şoňa da Sadyr Japarow kandidatlaryň bir hökmüne prezidentlige saýlandy. Ol kim? Sadyr Japarow türmede ýaňy boşadylan ömürden bennilen biri bozul şol öňkü prezidentler tarapyndan basylyp bu an azatlyga çykyp saýlawda halkyň sesini aldy. Ýöne şol bir wagtyň özünde berdi. Bellep geçmeli zat ýaňky bir şu saýlawyň gapdalydan ýene de referendumum geçirildi. Bizim şol Türkmenistany geçirjek diýen referendummy Kyrgyzlarym geçirdi şu gün. Ýa şu ýekşenme güni. Şonu soraw berildi. Prezident respublikasyny saklap galmalymy ýa-da parlament respublikasyna geçmelimi? Şonu saýlawçylaryň 80% ýa 80 göterimi prezident respublikasyny saklap galmak üçin ses berdiler. Ene diýmek ýene de Kyrgyzstanyň şol öňkü saýlaw sistemasy dowam etjek. Bu näme diýmek? Ýanky Kyrgyzstanyň halky bizdäki ýaly 5 welaýete dälle ýa 10-20 taýpa tira bölünen hatda bular demir gazyk bilen Gönörta bölünýär. Ýani Kyrgyzstan. Bular demir gazyklar, bular Gönörtalylar. Demir gazyklardan prezident saýlansa Gönörtalylar närazy, Gönördakylar. Ya bulardan Gönörden saýlansa demir gazykly närazy. Şoň üçin ülser tereseňiz Kyrgyzstany soňky 10-15 ýylyň içinde 5 ýyl arkaýyn wezipesinde oturan bir prezidentim ýokdur. Nämeden gelip çykýar? Sistemaň gowşaklygyndan gelip çykýar. Näme sebäpden bolýar? Şo yerli pikirin, yerli mentalitetin döwlet pikirlik, döwlet pikirleniş mentalitetine yetmediginden habar berýär. Ýogsam deňeşdirip görsek, o dogrusyny aýtmaly zat, Kyrgyzlaryň ylmy, bilimi şu günkunam Türkmenistanykydan bir näçesi ýokardy. Ýöne şuňa garamazdan şu milletiň derejesi entek şol prezident dolanýarşyndan ýüze gurmagy yetmeli diýip hasap edýänler. Belanyň körügi şol ömede Kyrgyzstanyň entek durnuklugyň ýoklugy we gelecekde de bolmajakly şo bir wezipe bilen baglanyşykly. Eger iki wezipe bolanmasa, iki prezident bolup döwleti dolandyrmaly bolsa, onu bir demir gazygan Gönörtasam ikisem otursa körsüde onu Türkmenistana diýen bagyşlan Kyrgyzstanyň gulaly gullyk durmuş has öňe giderdi. Uly temp ýa çalt templer bilen. Emma şol wezipe dur dawaly we wawaly mesel wezipe diýmek şol halkyň içindäki konfliktden saklanyp garaşa wezipe saklanýanç. Şonuň üçin men size elmeden teklip edip gelýän zadym şo prezidentlik kürsüsini biz näme üçin aýyrmak? Şol wawaly kürsüli dawaly meseleni halkymyzyň ortasyndan çykarmak üçin. Halkda närazylyk bar, näme üçin? Niýazam Gurbanoğlu ikisem bir Aşgabatly aharly diýen. Näme üçin beýle regionyň prezidenti ýok ýa bolanak. Eger Aşgabat ösürmeli bolsa näme üçin Maras mellal ýa Çarjawda gurulmaly ýa Daşawda ýa Balkan. Halkda soraw dörýär. Şu sorawlaryň hemmesini ortadan aýyrmak üçin
prezident dolanışından yüze görsak, ne parlamentem her 5 vilayetten den sanına gelen deputatlar o taýda sen ýa bu prezidentin etjek bolýan korrupsiýasam, ýerliligem, o tire paradlygam, millet paradlygam geçmeýär. Ol her vilayetin den aramly deputatlary bar. Biri satyljak bolsa galan eňeginden ýa aýagyndan ýapyşyr ýa o temmesi berlerde ýa-da halk ýygyna çagyr. Elbette parlamenter respublikasynda da korrupsiya bolup biler. Ýöne biziňki ýaly çakdan aşa göze başa düşüp bütün dünýä masgara bolarlyk derejede däl. Ol bolma hakam ýok. Ine özüňiz görersiňiz, nesip bolsa parlamenter respublikasyna halk arazy bolup ses berse, 5 ýylyň içinde näçe adam öňe gider? Şo 30 ýylda geçilmediň deň ýartym biz 5 ýylda geçer. Galan deň ýartym inniki 5 ýyllykda geçseýne 10 ýyldan soň döwletimiz düzeler. Ine menne şolar ýalda ol. Bir ynam bar da eger halkymy şu zatlar islesin. Ýöne kyrgyzlar ne gynansaga ýene de şol öňkü basýan hem dyrmagyna ýene de aýaklaryny goýdular. Any görelim bu prezidentin näçe wagt saklanýar. Öňküsi 1 ýyl boldy, ondan öňküsi 2 ýyl boldy. Indi bir näçe gün ýa näçe aý bolar. Ýöne kyrgyzlarda bir zat bar, olar şol köçe çykyp talap edýärler. Anno kulliýe dökülenak, öňe şol talapyny ýerine ýetirýär. Indi biraz köşeşerler äzi şuň gelen düýünkileri basar. O bular türmäge düşýär, ondan endiki geljek, bular türmeden çykarýar, türmeden çykan, ondan o özlerini basany ýetýär, bir ýeme bilemok, nähil oýun niwatlanyrsan. Ýöne döwletde halkda öňe gidişlik ýokda, şolar ýaly bolan. Ine Kırgızstanyň ýagdaý şeýle. Ine soňam ýani şu ýekşenme güni Kazakstanyň parlament saýlawlary geçirildi özleriniň mejlisine. Garaşylşy ýaly Nursultan Nazarbayewiň döreden we ýol başçylyk edýän Nuratan partiýasy 72 göterim tesalli diýip elan edildi. Ýene de iki partiýa parlamentde orun tapdylar. Ýani 72 göterim bar ýerine beýleki partiýalaryň sesi geçenakdy. Ene bir bärde proporsional sistemaly de parlamentde şeýle bolýar. Haýsy partiýaň wekili köp ber alsa, şolary ondan özlerine laýyk kady kanun çykaryp halkyň we döwletiň boynuna dakýar. Eger majoritar sistemde her okrugdan halk özüne gerek deputat saýlany, onu o taýda partiýalaryň edip biljegi işi ýok. Halk näme gerek bolsa şonu kabul edýär. Şoň üçin şu zatlarym, näme üçin men size şunu aýdyp otyryn, şu zatlardan bir dogrudur netije çykarmagymyz gerek watandaşlar. Hökmen özge ergerdenmezde çekip dert görüp, kynçylyk görüp, onu ýeňmek üçin näle goňşulyň edýän ýalňyşyndan ýa dogrusundan özümizde de gerek netijeni almaly biz göreldi hökmen. Soň öz watanymyzda, öz ýurdumyzda, öz saýlaw sistemamyzda, öz döwlet dolanışymyzda ullanmak üçin. Ine şonu aýdyn. Ondan hem vatandaşlar şuurlukça, sağ oturun, sağlıkta görüşelim. Hem manydın oyunuza sağlık.